İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, Bahrivan ildeşler. Hoş geldiniz bizim şu günkü programmamıza. Men sizin şu günkü programma koşulup bilýäningizde ören şad. Ýadynızda bolsa biz geçen gepleşigimizde şu dünya gelen ilkinji pislik, erwetlik barada sizin bilen gurrun edip geçipdik. Men şu günkü gepleşigimi ýene-de şu temada dowam etmekçi. Sebäbi biz şol gelip çykyş kitabynda bolup geçen zatlara doly düşünsek, bu bizim şu günkü durmuşymyzda seresaplyk bilen ýaşamagymyza kömek etýär. Ene geçen gepleşikde biz näme diýdik? Nuh barada hem oň maşgalasy barada Hudaý näme diýipdir? Şoňa seredip geçdik hem güýçli sil barada käbir aýatlara seredip geçdik. Eger sizde şol geçen gepleşigimizde gurrun edip geçen zatlarymyz barada soralar bolsa, bana hökman elektronny poçta ise bilen hat ýollap bilersiňiz. Men şeýle hem size ýüzlenmek isleýän, size dilekler bolsa, bana şonu hem şu programmaň ahyryna görýän kontakt informasiýa üstü bilen bana soraglaryňyzy, dilekleriňizi ýollap bilersiňiz. Men sizden eşitmäge garaşýan, başga da sizi gyzyklandyrýan temalar bolsa, bana hat üstü bilen ýollaň şonu. Men şu sizi gyzyklandyrýan temalarda gurrun etmäge hem taýar. Hem beýlekleri şol programmaň, şu programma barada eşitmedikleri de şu sözi ýetirmegi men sizden haýyş etýän. Beýlekleri programmany bile görmäge çagyryň. Programmaň ahyryna siz bile birek bilen dile getip bilýäňiz. Ene biz şeýle ýagdaýda İsa'da ýakyn durmuşda ýaşap bilýär. Birek golda wer, birek dile edip ýaşaýar. Sebäbi Hudaý bizi şeýle durmuşda ýaşamaga çagyrýar. O şeýle durmuşda ýaşamak üçin ýaratdy bizi. Ýöne insanlar öz ýolunu saýlap pislige ýol berip otyrlar gynan tagyn. Ene biz geçen gepleşigimizde näme diýdik? Nuh oň ahly maşgalasy hem her bir ahly ganatly perler diýe süýrenjiler, guşlar hersi öz taýyna görä. Şolardan bir jübiti erkek hem urqoçu diýdi. Şolar Hudaý her görnüşinden bir jübiti gorap saklady. Täbi doly olary şu dünýäden doly ýok etmek islemedi. Şeýle hem antallardan hem Nuhy hem oň maşgalasyny gorap saklady. Täbi şoň nesliniň üstü bilen biz bilýär şu dünýä nähili köpelip gitdi. Şolaryň nesliniň üstü bilen. Ene biz 7-nji bab 16-njy aýatda gördük. Olaryň ählisi gäme girenden soň näme etdi? Onsoň rep gämeniň gapysyny ýapdy diýe. Ene Hudaý olary gorap saklamak isledi. Şol gämeniň içindäkiler üçin durmuş howpsuz ýöne gämeniň daşyna galarlar üçin durmuş gaty, howpludy. Sebäbi olar Nuh şol Hudaýyň özüne beren tapşyrygyny olary aýan edene, olar Nuhy dinlemediler. Nuhyň Hudaýyň planlary barada aýdan sözlerine iman etmediler. Täbi şu döwürdäki insanlar edil adam ata bilen howanan öz ýoluny saýlaýşy ýaly olar hem öz ýoluny saýladylar. Indi olar erim bagyna dolanyp baryp bilmeýärler. Täbi Hudaý muny gadagan etdi. Bilýäňiz, adam ata bilen howany günä edenden soň Hudaý olary erim bagynan howp çykardy. Şondan soň olar ýygyna baryp bilmediler. Olar şeýle etmek bilen, şeýle günä etmek bilen Hudaýyň huzurundan mahrum boldular. Ýa-da enesi kabyly bilýäňiz, näetdi kabyl? Öz enesi
öz insani öldürüp şeýdip ol Hudaýyň huzurundan mahrum boldy. Ene şunkü günne biz şol Hudaýyň ýoluny saýlaman eýsem öz ýolumyzy saýlap pislik, erwetlik etmek bilen Hudaýyň huzurundan bizem mahrum bolup bilýär. Hudaýyň huzurundan mahrum bolýarlar köp şunem. Ene şoň üçin biz İsa Mesih barada hoş habar beýlekler bilen paýlaşmaly. Sebäbi diňe Hudaýyň mukaddes sözi hem İsa Mesih barada hoş habar insanlaryň ýüregine üýtgetip bilýär. Şol insanlara Hudaý üçin ýaşamaga kömek etip bilýär. Hem Hudaýyň ýolundan ýüremege olara itergi berýär. Biz diňe hoş habar paýlaşmaly, Hudaýyň mukaddes ruhy olaryň ýüregine işläp bilýär. Hudaý hiç açan bizi öz ýoluny saýlamaga mejbur etmeýär, o ýöne bize saýlaw berýär. Biz şonu insanlar hökümine saýlap bilýär. Ene Nuh Adam atan howanaň eden ýalňyşlygyny gaýtalamady. Ol Hudaýyň sözüni diňledi, Hudaýyň ýoluny saýlady, Hudaýa iman etdi. Şoň üçin ol Hudaýyň nazaryna merhamet tapdy. Şoň üçin ol Hudaýyň oňa diňe sen dogurçul adam ekeniň diýen sözlerini eşitdi. Ol Hudaýyň huzuruna geldi hemişe. Men geçen gepleşigimizde diýdim näme üçin ol şeýletdi. Ol Hudaýa bolan iman etdi bilen hemem şol Hudaýa tabilikde ýaşamak bilen şu zatlara eýe boldy. Ene biz hem öz durmuşymyzda şu gün şu zatlara eýe bolup bilýär. Ýöne biz iman etmeli. İsa Mesih'e bolan imanyň üstü bilen biz Hudaýyň wadalaryna hem şol bize berýän her hili ýalkynçlaryna eýe bolup bilýär. Siz öz durmuşyňyzda nähir şu wagt? Men ýene bir gerek size ýüzlenmek isleýän. Siz kimiň ýoluny saýlaýarsyňyz? Haýsy ýol saýlaýarsyňyz? Öz ýoluňyzmy ýa-da Hudaýyň ýoluny? Her bir işte, her bir sözde, her bir hereketde. Hudaýyň ýoluny saýlaýarmy ýa-da öz ýoluňyzy? Bize ýam beýlekliň durmuşyndan misallar görýäs. Öz ýolumuzy saýlamaklyk nire eltýär bizi? Ölüm eltýär. Ruhdaýdan ölüm, Hudaýdan aýrylyk. Hudaýyň ýoluny saýlasak bolsa, onu biz ebedi ýaşaýşa eýe bolup bilýär. Yani bu Hudaýyň mukaddes sözüne bize wada berilýär. Biz elbette ebedi ýaşaýyş isleýär. Şeýle dämi? Men ebedi ýaşamak isleýän. Men bilýän sizem ebedi ýaşamak isleýäňiz. Ene gelin häzir gelip çykyş kitabynyň 7-nji babynyň 17-nji, 21-nji, 24-nji aýatlaryna bile seredip geçeliň. Yer ýüzünde sil 40 gün dowam etdi. Suw gitdigi saýy joşdy we gämi ýerden ýokary göterildi. Yerde suw joşup juda köpeldi. Gämi suwda ýüzüp ýördi. Suw yerde şeýle bir joşdy welin hatda yer ýüzündäki bar bilen dağlar da suwun aşagyna galdy. Suw dağlaryň depesinden oňa 5 gez ýokary galdy. 15 gez. Dağlaryň üstü bilen suw bilen örtüldi. Yer ýüzünde hereket etýän jandarlaryň ählisi, kuşlar da, mallardyr, haýwanlar da, tüýrenjilerdir, insanlar da ýok boldular. Gury ýerdäki burnuna dirlik nepesi bolan jaly jandarlaryň hemmesi öldü. Rep yer ýüzündäki ähli jandarlary süpürüp taşlady. İnsanlar, mallar, haýwanlar, tüýrenjiler we kuşlar yer ýüzünden süpürilip taşlandy. Diňe Nuh we onuň ýanyndakylar diri galdylar. Tutuş yer ýüzüni 150 günläp sil aldy. Ene bärde görýäs nähili şol Hudaý özüniň Nuh'a beren wadasyny ýerine ýetirdi. Ol insanlaryň erwetligi, pisligi zararly näme diýdi? Tutuş olary yer ýüzünden aýryp taşlajakdy. Ene edil şol özüniň wada berşi ýaly olary düýbinden yer ýüzünden sil üstü bilen ýok etdi. Ene bärde görýäs şol sil näçe gün dowam eden? 40 günläp dowam etipdir. 40 günläp dowam eden. Oýlanyp görüň. 40 günläp dynusuz sil gelip otyr. Suw gaty joşup başlandy. Gämi
yerden yukarı götürüldü diye. Yerde de su coşup has köpelip giden. Hatta yeryüzündeki bar belen dağlarım diye suun aşağına kalıptır. Siz oylan görün dağ nähili beýik. Şol 40 güllep yagan sil dağlaryň üstüni örtüp otur. Dağlar suun aşağına kaldı, indi görünenak. Şeýle erwet sil gelen. Täp insanlar Hudaýyň şeýle gaharyny getirdiler. Eden pislikleri, erwetlikleri bilen Hudaýyň gahar gadabyny güýçlendiler. Su dağlaryň depesinden 15 gez ýokary galan ekeni. Dağlaryň üstü diye su bilen örtüldi. Şonça köp sil gelen. Soň näme diýene yer ýüzündäki hereket etýän ähli, haýwanlar, jandarlar, guşlar, süýrenjileriň bary ýok boldular. Elbetde şonýal güýçli siliň üstü bilen hemmeleri ýok bolýar. Ähli jandarlar bardy öldü diýe. Şeýletmek bilen Hudaý bularyň baryny yer ýüzünden süpürip taşlady. Diňe Nuh hem şoň ýannakylar, oň maşgalaty diýir galdy. Tutuş yer ýüzünde 150 güllep sil aldyr. Tutuş yer ýüzüni. 150 güllep sil ýatan. Yer ýüzünde sil 40 gün dowam edipdir. 40 güllep akan soňam şu yer ýüzünde 150 güllep galypdyr. Oylan görüň 150 güllep. 5 ay bu, 5 ay. Şol sil yerin ýüzünde galan. Şu sil insanlaryň pisligi derarly geldi. Hudaýyň gahar gadabyny getirsek şeýle bolýar. Şoň netijesinde boldy şu bärde sil. 150 güllep yer ýüzüne tutuş, yer ýüzüne sil aldy. Ene şu ayatlardan görüşimiz ýaly Nuh hem oň maşgalaty diňe Hudaýyň merhemeti hem Hudaýyň goragy bilen halat edildi. Täp Hudaý Nuhyň dogurçuldygyny, özüne iman etdiýändigini gördi, hem öz ýoluny saýlandygyny gördi. Şoň üçin ol Nuhy hem oň tutuş maşgalatyny halat etdi. Şolaň maşgalatynyň üstü bilen ýene de insanlaryň nesillerini dowam etdirjekdi Hudaý. Hiç bir insan güýji şeýle güýçli silden insanlar halat etip bilmedi. Diňe Hudaý halat etip bilýär. Ene bir ulu gämi suwuň ýüzüne gidip otyr. Olarda şu häzirki döwürdäki ýaly kampasam ýokdy. Ýol görkezýän, günnogora git, gün watara git, gün orta ýa-da demirgadyga gitip ýol görkezýän kampas ýok. Şol gämi diňe Hudaý olara ýol görkezip otyr. Gämidäkilere 5 aýlap. Gämide diňe bir kiçik penjere bolan, ene şondan olar daşary seretip bilýärler kiçik penjereden. Nuh hem oň maşgalaty. Nuh şu silden öz güýji bilen üstün bolmady. Diňe Hudaýyň gudraty bilen üstün bolup bildi. Diňe Hudaýyň gudraty. Şugun biziň durmuşymyzda da Hudaýyň gudraty bizi her hil zatlardan halat etip bilýär. Hudaýyň güýji, Hudaýyň gudraty, başga hiç zat. Hiç bir insan güýji bizi halat etip bilmeýär. Ene şol 7-nji bab 23-nji aýatda şeýle diýär. Rab yer ýüzündäki ähli jandarlary tüpürip taşlady. İnsanlar, mallar, haýwanlar, süýrenjiler we kuşlar yer ýüzünden tüpürip taşlany. Diňe Nuh we onuň ýandakylar diýir galdylar diýär. Diňe Hudaý tupany hem sili, diňe Hudaý tohtatyp bilýärdi. Nuh halat boldy, sebäbi Hudaý onu halat etmegi saýlady. Nuh Hudaýa boyun boldy. Nuhyň maşgalaty Nuh arkaly halat boldy. Biz şonu görýär. Ene biz şu wakadan öz durmuşymyz üçin näme öwrenip bilýär? Nuhyň durmuşundan hem şu sil, güýçli sil wakalarynyň öz durmuşymyz üçin näme öwrenip bilýär? Günlük durmuşymyzda praktik zatlar. Diňe Hudaýyň güýji bizi her hili tupandan silden halat etip bilýär. Başga hiç güýç halat etip bilmeýär. Eger biz Hudaýa Nuhyň bolşy ýaly Hudaýa iman edip oňa tabin bolmasak, ol bizi halat etmeýär.
Diňe iman üstü bilen biz halat etdi. Diňe iman üstü bilen. Siz Hudaýy iman etmek isleýäňizmi? Hudaý öz ogly İsa Mesih'i şol erim bagyna edilen günä zararly özü bilen ýaraşdyrmak üçin İsa Mesih'i ýollady. Ol şu gün biziň her birimize biz oňa iman etsek, bize ebedi ýaşaýyş durmuşyny bermäge taýýar. Hemen bizi günäň hukmyndan azat etmäge taýýar. Ýöne siz öz kalbyňyzda İsa Mesih'i özüňiziň halaskar hukmyna şoňa iman etmäge taýýarmy? İsa Mesih siziň halaskarňyz. Ol sizi garaşýar. Men sizi şu töwreňizde başga tanaýanlaryňyz bilen, tanaýanlaryňyzyň biri bilen dilek edip İsa Mesih'e sen men halaskarym, men sana iman etýän, meni günäden azat et diýip şeýle dilek etmäge çagyrýan. Ol sizi garaşýar. Hemişe garaşýar. Gujuk açyp garaşýar sizi. Belki siziň hem durmuşyňyzda bir kynçylykly pursat bolanlar. Hudaý sizi şol kynçylykly pursatdan halas edenler. Men sizi şu barada oýlanmaga çagyrýan. Ene men öz durmuşymda Hudaý meni kynçylykly pursatdan halas etdi. Men Hudaýyň gudratyny öz durmuşymda gördüm. Ene belki sizde de şeýle pursatlar bolanlar. Ene men bir sapar şol araq içip buyran bolup oturan bir adamyň eline düşüp şo Hudaýdan kömek sorap men halas et şoň elinden ip gygyrymda Hudaý maňa kömek etdi. Hudaýyň şeýle gudratyny gördüm men. Sedem birek bilen Hudaýyň öz durmuşyňyzda görkezgen gudratlary barada. Hudaý sizi nähil halas etdi? Şo barada birek bilen paýlaşmaga çagyrýan. Hudaý her bir insany halas etmäge taýýar. Ýöne her bir insan Hudaýa iman etmäge taýýarmy? Hem Hudaýyň öz ogly İsa Mesih'i şu dünýäge berip, İsa Mesih haçta ölüp, biziň günälerimizi öz üstüne alyp, haçta ölüp, bizi günäniň hukmynyň azat edendigine iman etýärmi? Hem İsa Mesih bilen biziň Hudaý bilen aramyzdaky gatnaşygymyz dikeldildi. Şoňa biz iman etýärmi? Hudaý halas etmäge taýýar. Ene gelip kitabynyň 8-nji babynyň 1-nji 3-nji aýatlaryna şeýle diýär. Nuh hemde onun bilen gemide bolan haýwanlardyr mallaryň ählisini Hudaý ýatdan çykarmandy. Hudaý ýerde şemal öwstirdi. Su çekilmäge başlady. Düýpsiz şoňlugyň çeşmeleri beklendi. Gökleriň penjireleri ýapyldy. Gökdäki ýagyş diňdi. Su ýer ýüzünden kemden çekildi. 150 günden soň su peseldi diýär. Ene görýät, Hudaý Nuhy hem oň maşgalatyny ýatdan çykarmady. Ýatdan çykarmanda diýen ol Hudaý olary ýatdan çykardy diýdigi däl. Berde Hudaý hiç açanam ýatdan çykarmaýar. Hudaý ýene-de öz ünsüni Nuha gönükdirdi diýmekli anlatýar berde. Sebäbi olar entek gämede ýer ýüzüne su bardy, su peselen akdy. Indi şol su peselip ýagyş diňenden soň ýene-de Hudaý ünsüni Nuha berip otýar. Şonu görýärsiz. Ene şu okan aýatlarymyzda biz iki zat belläp geçýär. Birincisi Hudaý merhametli. Şol dünýä sil iberenem bolsa ol Nuhy hem oň maşgalatyny halas etdi. Sil şol insanlaryň pisligi zararly ýollandy. İkinciden hem Hudaý, birinciden merhametli, ikinciden hem ol gudratly Hudaý. Sebäbi Hudaýyň silin, şemalyň, tupanyň üstünden güýji bar, höküm sürýär. Biz gördük ol sil ýolady, soňam ýagyş diňdi diýär berde. 8-nji bab 2-nji aýatda ýagyş diňdi. Hudaý şonu toktatdy sili. Hudaý merhametli, hem Hudaý gudratly, biz şonu ýatdan çykarmaly däl. Ol Nuh hem gemidäkileri ýene-de öz ünsüni gönükdirdi. Görnähili merhametli Hudaý biz görýär şu ýerde. Nuh hem oň maşgalaty indi täze ýaşaýşa eýe boldylar. Sebäbi ähli insanlar, haýwanlar ýer ýüzünden doly süpürilip taşlandy. Indi Nuh hem oň maşgalaty üçin täze ýaşaýyş başlaýady.
Başka hiç bir insan yoktu olordan başka. Oylanıp görün şu döwürde. Ene şol Hudaýa gulak asan betbahtlıktan edil Nuh ýaly şeýle halas edilýär. Hudaýa gulak asan adam. Şeýle halas edilýär. Biz şonu görýäk bäde. Hudaý edil şugunym gudratly merhametli Hudaý. Şu Nuhun döwrüne bolan Hudaý şugunym şol bir Hudaý. Ol hiç açan ütgemeýär. Tidem öz durmuşyňyzda Hudaýyň merhametini, Hudaýyň gudratyny görmek isleýäňizmi? Tid iman üstü bilen şonu görüp bilýäňiz. Hem Hudaýa tabin bolmak üstü bilen görüp bilýäňiz. Hudaý öz ýüzüne erýärleriň aladasyny etýär. Her bir insanyň öz ýüzüne erýän her bir insanyň aladasyny etýär. Hudaýyň pikiri öz ýaradan insanlaryna hem Hudaýyň bar pikiri insanlary halas etmek. Her bir insany halas edip olary ebedi ýaşaýyş bermek. Ene Luka kitabynyň 10-njy babynyň 6-njy 7-nji aýatlaryna şeýle diýilýär. 5 terçi 2 köpüge satylmaýarmy? Muň garamadan Hudaý olaryň hiç birini unutmaýar. Siziň başyňyzyň taşlary hem bütünlüğü sanalgydyr. Gorkmaň. Siz köp serçelerden gymmatlysyňyz diýär. Şonu görýärsiz bäde. Başyňyzyň taşlary bütün dolu sanalgy diýe bäde. Nähili güýçli aýat. Hudaýyň biziň üçin şeýle alad etýändigini görkezýär. Oýlanyp görüň, 5 terçe 2 köpüge satylmaýam diýär. Ol serçeleriň aladasyny edýär Hudaý. Eger men şoluň aladasyny etýän bolsam, sen aladaň etmermi diýär. Şonu bir de görkezýär. 5 serçe diýär, 2 köpüge satylýar. Hudaý olaryň hiç birini unutmaýar. Şol serçeleri undana. Siziň başyňyzyň saçlary bütünlüğü sanalgydyr diýär. Hudaý oturup biziň saçmy sanap oturanak, bu beýle diýdigi däl, ýöne Hudaýyň biziň durmuşymyzda her bir zat bilen gyzyklanýandygyny görkezýär. Her bir zat bilen. Gorkmaň diýär. Siz köp serçelerden gymmatlysyňyz diýär. Serçeň aladasyny etýän Hudaý siziň aladaňyzy etmermi diýär. Öz keşbinde yaradylan insanlaryň aladasyny Hudaý etmezmi? Eger o kuşluň aladasyny etýän Hudaý insanlaryň aladasyny etmezmi? Şol bir de şeýle ýüzlenip otur Hudaý. Şeýle aladaçyl ol. Şeýle aladaçyl. Belki sizem öz durmuşyňyzda Hudaýyň nähili alad edenligini görendiňiz. Men öz durmuşymda Hudaýyň merhametini çaksyz köp gördüm. Her hili durmuşda. Aýratynam men şol uniwersitete ingliz dilini okumaga girmekçi bolamna, men Hudaýyň şeýle ýanymdadygyny güýçli duýdum. Gije gündüz men dilek etdim. Men 3 ýyllap uniwersitede girmekçi boldum. Ahir 3-nji ýylda men uniwersitede girip bildim. Siz bilýäňiz biziň medeniýetimizde şol bir hil utanç ýaly her ýyl gidip oturýarsyň, soň ýykylyp gelýäň. Soň adamlar goňşularyň töweregindäkiler gıybatyň etýär. Şo men kalbyma gaty agyr degdi şol ilki 2-nji ýylda. Ýykylyp gelemne. Täze siz bilýäňiz pul tölemesen girip bilen, aga mende pul ýok. Men diňe şol bilimime görä girmek isledim. Şo 3-nji ýylda men Hudaýdan ýürekden aglap diledim. Eger sen hakykatdan hem Hudaý bolsaň, bana şu 3-nji ýyl okuwa girmäge kömek et diýdim. Sen men kalbymda ingliz dilini öwrenmäge, ingliz dili mugallim bolmaga güýçli islegiň bardygyny sen bilýän. Sen öz planlaňy amal et Hudaý diýip şeýle dilek etdim. Mende pul ýok. Sen bana hakykata görä, bilimime görä girmäge kömek et diýip gije gündüz aglap taýarlanyp dilek edip Hudaý ýol açdy bana. Men uniwersitede öz güýjüme, öz şu bilimime görä kabul edildim. Hudaý bana bir gowy professor berdi. Ol hem hakykatyň tarapdary ekeni. Men şonu Hudaýyň şeýle aladaçyl gudratly Hudaýdygyny gördüm. Ol men göz ýaşymy ýere dökmedi. Eline saklap, ol men dilegime jogap berdi. Siziň durmuşyňyzda ol nähili aladaçyl. Siziň durmuşyňyzda ol öz merhametini nähili görkezýär. Men sizi birek bilen şeýle Hudaýyň öz durmuşyňyzda görkezen gudratlaryny paýlaşmaga çagyrýan. Täze bu biziň imanymyza kömek etýär. İmanymyzyň ösmegine kömek etýär. Hem Hudaýyň hem hakykatdan hem hak Hudaýdygyny görkezýär. Şoňa şaýatlyk etýär. Birek bilen paýlaşyň şonu.
Sebäbi Hudaý siziň aladaňyz etdi. O size garaşýar. Ene biz şonu Nuhun hem oň öz maşgalatynyň durmuşyny görüp otur. Şu zatlaň bolanyny. Ene 8-nji bab 4-nji aýatda diýe gämi 7-nji aýyň 17-nji güni Ararat daglaryna saklandy diýe. Gämi saklandy, suw çekildi, ene Nuh hem oň maşgalaty daşa çykyp bilýärdi. Ararat dagy siz bilýäňiz, bu häzirki gündogur Türkiýede. Ne bu Gana deňizi bilen Kaspy deňiziniň aralygynda. Şol iki dag. Ene 8-nji, 14-nji, 17-nji aýatlarda da Hudaý Nuh hem oň maşgalaty üçin täzeden gaýdyp gelmäge yeri taýlap otur. Täze ýaşaýyş olur taýlaýar. 2-nji aýyň 27-sine yer bütünlüği gurady. Rep Nuha, aýalyň ogullaryň we gellerin bilen gemiden çyk. Ýanyňda bar bolan jal jandarlaryň ählisini, ähli haýwanlary, guşlary, mallardyr süýrenjileri ýeriň ýüzüne ýaýrap, örňäp köpeleri ýaly özüň bilen gemiden alyp çykdy. Ene Nuh şeýdip hem Hudaýyň beren tawşyrlyklaryny ýerine ýetirip filden halas edildi. Hem öz maşgalatyny hem haýwanlaryň her bir görnüşinden bir jübiti halas edip enne Hudaý olary daşa çykaryp otur, gemden çykar. Täze ýaşaýyş berip otur. Hudaýyň gäme gir dip tawşyryk berişi ýaly, Hudaý oňa çyk dip tawşyryk berýänçe ol gämede Hudaýa garaşdy. Tabyrsyzlyk bilen. Ol Hudaýa ýürekden iman eden adam. Her ädemini Hudaýyň sesini eşidip soň ätlen her bir ädemini. Bizim Nuhdan şeýle güýçli sapak öwrenip bilýär. Şu günkü durmuşymyzda bizim Nuhun durmuşundan her bir ädemidi Hudaýyň mukaddes sözüni okap, öz mukaddes sözüne beren tawşyryna göre ýaşap bilýär. Bize Hudaý sesli hiç zat diýmek gerek däl, ol bize öz mukaddes sözüni berdi. Şol mukaddes sözüniň üstü bilen biz Hudaýdan näme etmegini, biziň näme etmegimizi isleýändigini görüp bilýär. Nuh ýaly bizim oň gorowçy, eger Hudaýa iman etip ýaşasak, onda Nuh ýaly bizim Hudaýyň gorow astyna bolup, Hudaý tarapyndan halas edilýär. Biz onu bütün ýollarymyzda tanamaly. Ene Süleýmanyň timsallary şeýle diýe, öz düşünjeňe dayanma, bütün ýüregiň bilen Rabbe bil bagla, bar işlerini onu tana, ol seniň ýollaryňy dogurlar. Ene men sizi şeýle ýaşamaga çagyrýan. Gynantagam şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Häzirlikçe hoş sag bolun. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşır.